Tağ toyunlary ýa-da Gurbanuly Berdimuhammedow ogly Serdary prezidentlige taýýarlaýarmy? Düýbi Washingtonda ýerleşýän Atlantik Geňeş Aň düşünje guramasy Türkmenistana gödüňüne tutulýan nowatdaky konstitusiýon özgertmeler hemde munyň ýurtda ýol açmagy ahmal häkimiýet çalşygy barada 21-nji oktýabrda makala çap etdi. Euraziya Sewiti boýunça synçy Victoria Clement'in awtorlygyna çap edilen makala Passing the Baton in Turkmenistan, ýagny Türkmenistana estafeta taýagyny çalyşmagy adlandyrylýar. Makalada Türkmenistana gödüňüne tutulýan konstitusiýon özgertmeleriň fonuny ýurtda häkimiýet çalşygynyň mümkin bolan senariýolary barada gurrun gozgulýar. Clement prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Aşgabatda 25-nji sentýabrda geçirilen halk maslahaty neden çykyşyna ýurdun kanun çykarjylygymyny ýitgeşmeleri giridip iki palataly ulgama geçmek, halk maslahatyny kanun çykarjylygymyň düzümine girizmek boýunça eden teklifine sarglanýar. Bu teklife ýurtda häkimiýet kürsüsini nesilden nesile has takygy ogly Serdar Berdimuhammedowa geçirmek uğruna edilýän tagarlalaryň bir bölegi hökmüne baha berýär. Bu özgertmeler Türkmenistanyň 5 milyon ýylaty üçin şol bir prezident awtoritarçylygyny alamatlandyrýar. Paýtagat Aşgabat prezidentiň öz ogly Serdary häkimiýet başyna geçirmegi, özüniň hem dana geňeşdar bolup taýtyň üstünde däl, arkasynda häkimiýetde bolmagy planlaşdyrýanlygyny pişirdiýär. Aslında Berdimuhammedow häkimiýetde galmak bilen bir hatarda ogluny nesilden nesile geçen miras düşürlügi mäkämleýär diýip Clement aýdýar. Washingtonyň Awraýly Ilmi Barlygy institutunyň neşrine çap bolan makalada synçy Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Berdimuhammedowyň halk maslahatyny kanun çykarjylygymyň düzümine girizmek bilen ýerine ýetiriji we kanun çykarjylygymyna kesgitleýiji pozisiýa eýe bolýanyna ünsü çekýär. Muny Eýranyň döwlet dolandyryş sistemasyna ýokary lideriň wezifesine meňzedýär. Merkez Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier Berdimuhammedowyň Türkmenistana şam maşgalatyny döretmek, taýty öz ogluny miras galdyryp özüniň hem häkimiýetde galmak boýunça edýän tagarlalaryny meňzeş göçümleriň göze ilýänligi bilen ulalaşýar. The first thing we have to remember is that, as was mentioned in the article, I mean, Berdimuhammedow pretty much vanished from sight all of a sudden. Birinjilik bilen biziň ýatdamaly zadymyz makalada da aýdylýar, Berdimuhammedow iýul aýyny birden gözden gaýyp boldy. Bu tötenlik bolmany biler, haçan ol awgust aýyna täzeden peýda bolandan soň birden sentýabrda parlamenti iki palataly ulgama geçirmeli bolar diýip başlady diýip Panier aýtdy. Onuň inancına görä Berdimuhammedowyň bu teklifi onuň özüniň iş ýüzüne kanun çykarjylygymyň başyna ýurtda kagy düdünäki ikinji adam bolup iş ýüzüne ansatlyk bilen ýurdu dolandyrmak isleýänligi barada pikir döretdi. Prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedow soňky 3 ýyl ogly wagtyň dowamyny ýurdun mejlisinde we daşary siýasat edarasyna dürli ýokary wezipeler şeýlede siýasy nukdaýy nazardan ýurtda iň esasy welayet bolan Ahar welaýatyna häkimlik wezipesi ynanyldy.